Meni salamdaşlar, meni Türkmenliydi kanalıma hoş geldiniz. Bugün men size Amerikanın mektep sisteması barada birazcık maglumat beretmeliyar. Eger siz bilýän bolsaňyz, Amerikan mektep sistemasy 12 ýyllyk sistema bolup, bu sistema beýleki ýurtlaryň mekteplerine garanyňda ütgeşik sistema. Sebebi her ýurduň öz bir mektep düzgün tertipleri sistemasy bolýar. Gelin onna Amerikanyň nähili ütgeşik düzgün sistemasy barka. Hemme biz bilerdi videoň soňuna seredip bilelim. Amerikada haçan çağan ýaşy 5 ýaşdan geçen soň çağalar birinji sınıfa gatnap başlaýarlar. Amerikada sadikler ýani çağalar bagy hem şol çağalaryň ýaşlaryna görä her toparlara bölünýär. Olara daycare, preschool and kindergarten diýilýär. Bularyň hemmesine çağalar bagy diýilýär. Ýani çağa 6 ýaşyna ýetenne eýam birinji sınıfa başlaýar. Sebebi Amerikada okuw düzgünü, okuw ýyly 12 ýyllyk okuw bolan soň şonuň üçin 6-7 ýaşdan eýam çağalar birinji sınıfyna başlaýar. Amerikada mektepler esasy 3 topara bölünýär. Ýani okuwçy birinji sınıfdan 12-nji sınıfgaça bir mektebe gatnany okudum. 3 tane aýratyn mekteplere gatnaýar. Amerikada mektepler esasy 3 topara bölünýär. Ol toparlaryň birinjisi elementary school, ikinji middle school, üçüncü orta high school. Bu elementary school'a esasy okuwçylar birinji sınıfdan 5-nji sınıf aralygyny okaýarlar. Bu elementary school'a başgaça grade school, primary school hem diýilýär. Okuwçy 5-nji sınıfy oturandan soň olar middle school'a gatnap başlaýarlar. Sebebi middle school'da 6-njy, 7-nji, 8-nji sınıflaryny okaýarlar şol ýerde. Middle school'dan soň, ýani 8-nji sınıfdan soň okuwçy high school'a gatnap başlaýar. Bu high school'da esasy çağalar 4 tane sınıf okaýarlar. 9-njy, 10-njy, 11-nji, 12-nji sınıflary okaýarlar. Bu high school'da okayan okuwçylara başgaça hem adlandyrylýar. Ýani 9-njy sınıf okuwçysy hem diýerler, 9-njy, 10-njy, 11-nji, 12-nji sınıf okuwçysy hem diýerler ýöne has hem aňsat dolarýaly olara başgaça adlandyrýarlar. Eger okuwçy 9-njy sınıfda okayan bolsa, ona freshman diýilýär. Eger 10-njy sınıfda okayan okuwçy bar bolsa, ona 10-njy sınıfda okayan okuwçy sophomore diýilýär. 11-nji sınıfa junior, 12-nji sınıfda okayan okuwçylara bolsa senior okuwçylar diýilýär. Okuwçylar 12 ýyllyk mektebe götürenlerden soň olar 2 ýyllyk kolležda okaýarlar. Ol kolležda taliplara 1-nji ýyl talebi, 2-nji ýyl talebi diýilýär. Soňra okuwçylar kolležde okanlardan soň olar universitetlara ýa-da institutlara yerleşýärler. Amerikada köplençe universitetlara universitet diýilmän kollež hem diýerler. Amerikanyň universitetleri esasy 4 ýyllyk bolup, şol 4 ýylda okayan taliplara ýanka ýetişmeli freshman, sophomore, junior, senior, ýani 1-nji kurs diýen oklarda diýerler 1-nji kurs talip, 2-nji kurs talip diýerler. Ýöne köplenç eger freshman diýse, значит şol talip 1-nji kurs okaýanlygynyň alamaty. Sophomore 2-nji kurs talip, junior 3-nji kurs talip, senior bolsa 4-nji kurs talip. Amerikada ýanka ýetişmeli köplenç ýanka freshman, sophomore, junior, senior diýip aýdylýar. İlleşler anha şoňkiside Amerikanyň mektep düzgünliğinin sistemasy baradaky aýtjak maglumatlar şulardan barat. Eger siz meniň şu videomy halan bolsaňyz, like goýmany, kommentariýa ýazmany, hemde meniň kanalyma agza bolmany unutmaň. Eger siz Amerikanyň mektepleriniň tertip düzgünleri barada birazcık giňişrek bilesiňiz gelse, onda meniň şol barada ýürüti videom bar. Men şol videom hem şol
Şu videom aşağına bir like geçerin. İlleşler hemmeňizde köp sag bolun meniň videomy seredeniňiz üçin. Hemmeňiziň janyňyza sag bolsun.